Kadirli iyileşler, hormatly dinleyiciler. Bu giyişten soň bizim häzir efire çykmamyz Türkmenistanyňky soňky emele gelen ýagdaýlar bilen bagly. Şol ýagdaýlar bilen biz sizi tanış edelýäs. Şoň üçin biz bir näçe adam bolup şu ýynaşdyk Zoom'da hem de ýüze size gönümmel ýüz tutmalyň karara geldik. Inni sizin habarınız vardır. Türkmenistan'da häzir prezidentin kakasy ýogolly. Ol ertir jaýlanmaly. Ýöne bizim bu kysgaly efire çykmamyň düýp sebäbi diňe ol ölüm bilen bagly. Şol ölüm bilen bagly käbir başga da käbir maglumatlara görä kysgaly habarlar gelip goşdy. Daşary ýurda dürli ýurtlara Türkmenistanyň öz içinden şol habarlardan şen tutsaň onu häzir Berdimuhammedowyň öz saglyk ýagdaýy birden gaty erbet yaramadlaşypdyr. Diňe bu da däl käbir maglumatlara görä ýagdaýy mundan hem çyşyrymly. Ýagny Serdar Berdimuhammedowyň ýagdaýy kakasynynkydan gowy däl diýerler. Şonuň üçin biz häzir şu mesele bilen bagly giyişden tamam bolsa siz bilen käbir zatlary, käbir maglumatlary paýlaşmalyň karara geldik. Ýöne bu gysgaly maglumatlara geçmeden öňürti Murat Gurbanowda halk üçin bir hoş habar var. Gelin näme de bolsa şu hoş habardan başlaýyn. Olum Didar Aşirov bilen Döwran Glyjewoň akwaly bilen bagly ýa-ni ýakynda Aşgabatda listovka, ýani listovka görnüşini Türkmenistanyň baş kanunynyň käbir maddalaryny ýaýdadanlyklar üçin tutulan iki sany oglan bilen bağlanşykly habar var. Ona Murat sözsüzden şol habary ilki ýetiräýän halka. Siz mikrofonunuz. Diýjaňyz rahat bolsun hormatly watandaşlar. Biz habarlyk düň ýene Aşirov Didar we Döwran Glyjew boşadyrly. Ýene hemme detalaryny bilip durýar häzir. Ýöne häzirki ýagdaýda olar boş azatlykda hemme zat çözülmeli ýagdaýda. Mundan soň başga habarlary näçe köp bilsek şonça da size ýetirer. Ýöne şu günne bizde tutsak edilen adam ýok. Hemme zat gülýär. Böyle köp sağ olun. Ine şu gysga habar gysga da bolsa ören hoş habar. Didar Aşirov bilen Döwran Glyjewoň azatlyga çykarylmagyna ýardam eden adamlara biz ştaýdan gaýbana minnetdarlyk bildirýär. Sebäbi muň özi türkmen halkynyň arasynda agdyrlygyň berkemegine hem de kyn ýagdaýda aýratyrym häzir ýüze çykaýmagy ähtimal bolan kyn syýasy ýagdaýda halky jebiz saklamak üçin uly kömek bolup biler. Şoň üçin inni şol sag bolsun aýdyp biz şuňky efire çykmamyzyň esasy sebäbine geçelim. Ma'lum bolşýaly häzir Türkmenistan ýaz ýagdaýyny sebäbi prezidentin kakasy ýogolly diýen habar resmi habar ýaýradyldy. Onun bizim dinleýijilerimiziň, illeşlerimiziň hemmesiniň habary bardyr. Ýöne ýanky başda belleşmýäli şu habar bilen bagly ýene de käbir howsalaly habarlar gelip ýetdi bize. Bilmedik belki de bu Berdimuhammedowyň öz kakasynyň ölümine gynanmagy bilen baglydyr. Ya bolmasa şu kakasy ölünni şoň bilen bagly ejesiniň ýagdaýynyň agyrlaşmagy bilen baglydyr. Gara Berdimuhammedowyň öz saglyk ýagdaýynyň birden yaramadlaşanlygy özüm juda çynnyka yaramadlaşanlygy hakynda da maglumatlar var. Elbetde bu maglumatlar häzir biz barlaýas. Mümkin bolýarça şoň anyna ýetmekçi hem de şu giýje bizim ekspertlerimiz, bizim habarçylarymyz işler. Hem de ertire çenni mümkin bolýarça şu habarlary anyklamaga çalışarlar. Egerde sizde de şu aýdylýan habarlar bilen bagly goşmaçy maglumatlar bar bolsa hem de onu türlü kanalların üstü bilen bize yetirseňiz biz size köp minnetdar bolarys. Sebäbi sizin şol yetiren hakykatyňyz birinciden bizim bilýän zatlarymyzyň üstünde olur, ikinciden hem biz şonu eglemen ýene-de halka
halk köpçülüğüne yetirer. Inni şu häzirki ýüze çykan ýagdaý barada habar vermek üçin, maglumat vermek üçin men ýene de Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin başlygyny Murat Gurbanowa söz berýän. Murat, söz sizden, aýdy berin. Sağ olun. Yeni olarak men hemme vatandaşlarymyzy şul Aşyrov Didary we Döwran Klyçowy boşatmagyna kömek eden hemme biziň vatandaşlarymyza şunuň problematyna gynanyp, ýa-ni bize kömek edip, bize öz gynanjyny bildirenlere köp taňy gatnaýar. O ýalnıja Akber Saparaga aýdyp geçdi köp problemalar boýunça Türkmenistanyň gysgaly habarlar gelip bu her sagat Türkmenistanyň içiniň ýagdaýy boýunça. Türkmenistanyň içiniň ýagdaýy köp wagtlardan beri şu finala gelip ýatyrdy. Indi şu biz finala geldik. Hormatly adamlar, bu rejim ýykylyp barýar. Nähip bolsa gaty çalt wagtda ýykylar. Bu eýýän ykdysady, siýasat, sosial ve beýleki taraplardan ýykyldy. Indi şun ýa-ni fizik taýdan ýykylmagyna biz şaýat bolýar. Şoň üçin size haýyş edýän, taýýar bolup durun. Biz ertir nesip bolsa sagat 17:00 Aşgabat wagty boýunça size şol giýjäki analizlerimizi we ertirki ýa-ni size planlarymyzy size aýdarys. Şo ýerden başlap biz egerde ýagdaýlar tasdiklansa, onu size bir hereket planyny size hödürlerse we şoň üçin özümizi moşul gaty tiz wagtda, tiz ýagdaýda Türkmenistany özgöçlükler edip, ýa-ni şu prezidenti, bir kanun prezidenti çalışıp demokratiýa ýoluna geçirer. Saýlawlary geçirer. Ýa-ni kanun esasyna wagtlanýa hökümet saýlanar, kanun esasyna. Hemme zady kanun esasyna bolar. Hiç şeýle hawos bolmaz. Ýöne sizden bir haýyş. Her adam Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan, daşyna ýaşaýan şu wakalara aktyor bolup, şu wakalara gatnaşyp, şu wakanyň içinde bolmaly. Ine şeýdip biz öz vatançylygymyzy görkezýär. Ine şeýdip biz dünýäde bir gerek Türkmenistanyň döwletiň wakatyny, ýa-ni demokratik ýoluny hemme dünýä görkezýär. Ine hormatly vatandaşlar, şu wagtdan geldi, mu köpden bäri türkmen halky garaşyp gelýärdi, 30 ýyldan bäri. Şoň üçin taýýar bolun, öz dogun gardaşlaryňyz, dostlaryňyz bilen gürleşin, informasiýany paýlaşyň, şuňky diýen zatlarymyzy biz ertir sagat 17:00-da size hereket planlaryny dogry pursatda düşündireriz. Sağ olun. Sağ olun Murat. Inni men şu taýda bir goşukladym bar. Edenli halklar elbette diktatorun ölerine garaşan oklar hiç wagt. Olar diktatori hakimiyetten çekilmäge, tagty taşlap gaçyp gitmäge mejbur edýärler. Ýogsa da şoňa özü meýletin welipeden el çekmegini talap edip şonu tagtdan düşürýärler. Bu halk üçin, diktator üçin, diktatorun maşgalasy üçin elbette has bir amatly neme bolýar da geleşik. Laşyk bolýar. Sebäbi egerde diktator welipetini eýlen adam prezident ady bilen diktatorçylyk edip, ýagny döwleti dolandyran adam diktatorçylyk formada ýa-da häzirki zaman dilini aýtsam formatda ol halka garşy ok attyrsa goşunlara, güýçlere, güýç ministrliklerine onuň soňy köplenç agyr ýetgilere eltýär. Elbette halk tarapyndan ýetgiler bolýar, ýöne esasy ýetgini iň soňunda şol diktator hem oň maşgalasy çekmeli bolýar. Biz onu dünýä taryhynda, dünýä praktikasyna göre gelýär. Soňky diňe bir neslin dowamynda da bir näçe diktatorlar şol sebäpden görä bütün maşgalasy bilen fajialar, tragediýa uçurdylar. Ýöne Türkmenistanyna biz şoňa ýol bermeliler. Türkmenistanyna biziň niýetimiz egerde Berdimuhammedow, Jadan hem Kramov biziň diýen zatlarymyzy gowy eşitýän bolsalar, häzir ýagdaý gaty çyrşymlaşdy. Diňe bir Türkmenistana däl, Türkmenistandaky ýagdaý Türkdäki bütün Orta Aziýa hem de Orsetdäki ýagdaý bilen hem bagly. Bütün şol regionny öňkü postsovet ýurtlaryna ýagdaý siýasy, ykdysady hem sosial ýagdaý gaty çyrşymly häzir.
bütün şol region edil SSR yıkılannaky ýaly judda çynnakay ýagdaýyň öň ýanynda dur. Şonuň üçin biz şeýle ýagdaýda öz türkmen halkymyza hem de güýç ministrliklerine ýüz tutýas. Gadyrly güýç ministrlikleriniň iş ýerleri. Siz halkyň tarapyna geçin. Diktaturanın tarapyna durmaň. Diktatura bil baglamaň. Sebäbini hem üçin diýsem diktaturalar ehli diktaturalar ýerwiç ýykylýar. Diktatura bil baglap halkyň garşysyna ok atan, halka ziyan eden adamlar soň elbetde olaň ömrü köýýär. Olaňyň çağlarym şol ýurtda ýaşap bilen oklar çykyp gitmeli bolýarlar. Garad agyr ýitgi çekýär. Biz şo ýitgileriň bolmazlygyny isleýäs. Güýç ministrliklerine işleýän oglanlar elbetde sizin köpüňiz menden ýaşdyňyz. Siz şu aýdylýan zatlara üns beriň, siz halkyň bir bölegi, kimsiniň ogly, kimsiniň kakasy, kimsiniň ýan ýoldaşy, siz halkyň bir bölegi. Bir 3 tane adamın milyardlarça dolarlar Türkmenistan'ın uğurlap daşına çıkarıp ekitmek için siz öz canınızı kurban etme gerek gel. Siz yaşamalı, sizin nesilleriniz Türkmenistan'da yaşamalı. Şoň üçin biz şeýle agyr zatlar hakkında, hozurly zatlar hakkında mümkün bolsa siz paýçylyk bilen duýdurýar. Inni şu meselede aýtmaly zatlar barada, Murat ýaňy onu duýdurdy. Biz bu tornukly ertir aşavat wagtylen saat 17'de çenni bilmeli zatları bilip toplamalı maglumatlar toplap 17'de efire çıkar. Ýöne islenlik ýagdaýda da biz elbetde Berdimuhammedowyň Gurbanly Berdimuhammedowyň ölmegini islämdogam, oňa garaşamdogam. Ýankaýdyşym ýaly edenli halklar diktatoryň ölerine garaşmama turanok. Halk öz hakyny talap edip, mysal üçin edeli şolar ýaly amatly wagtda köçe çykyp häkimeti ele alyp bilýär. Biz şonu isleýäs. Indi şu meselede ýene de biz öz ýaş eginleşmede gowuştana ýetmek üçin gowuştan şu meselede sizin näme pikiriniz bar? Sizin toparmadyň. Şo barada aýdaýsanız. Salam edilýärler. Giç ýaşanmaňda ilki bilen dewlet aktivistiniň iki tane aktivistiniň Aşgabatda görülmegi, olaryň öz maşgalalaryna gowuşmagyna gaty begendim. Eşitip köp sag bolsun Türkmenistanda diýmek henidem gowy adamlar ýaşaýar. Henidem adla kanun, adalata hormat goýan adamlarymyz bar. Biz şolaryň barlygyna begenýär, suwunýar. Esas aýdylmaz zatlaryň şu taýda Murat Gurbanov, siz ýaşaly akylsa para aýtdyňyz. Gaty gowy we möhüm zatlar aýtdyňyz, goşulýaryn. Meniň aýtjakdym, men gowuştan ýaşlar hereketiniň toporunyň adyndan, Birleşen Türkmen Opozisiýasynyň adyndan şu taýda size netçe kaýışdym. Şu günlerde has hüşgär bolun. Elbetde Türkmenistan ýapyk ýurt, o arada hemmemiz bilýäris, o ýerden informasiýa almak has kıyın çalışırımly. Her bir gelýän informasiýa gelip dur. Ýöne sizden hem etçe kaýışdymyz. Berip biljek. Nähilem bolsa bir informasiýaňyz gaty möhümdür. Şu zatlarda ünslirak bolun. Şu günlerde täýip diýseňiz gelýän informasiýalarda Türkmenistanyň prezidentiniň hem agyr ýagdaýda ýatanlygy, ogly Serdar Berdimuhammedow barada da şeýle habarlar gelip dur. Şonuň üçin şu günlerde hüşgär bolalyň. Gutornukly pikirimizi netip bolsa kıska wagtda size ýene ýetirer. Ýöne biziň hem Türkmenistanyň içindäki bolup duran habarlardan habarladygymyzy sizden bilin. Esas aýtmak isleýän adamymyz şolardan ibaret. Ýa-da köp sag bolun. Sag bol bolsan, inni men şu Didar Aşyrowyň hemde Döwran Glyjewiň adatlyga goý berilmegi bilen bagly bir zady ýatladasym gelýär. Marda ýaňyna bir güne oglanyň bir kiçik video üçin tutulanlygy barada maňa maglumat gelip goşdy. Şol oglan gatyny hak tutulupdyr. Oň hiç ýyly günäsi ýok. Şol videonu ol diňe ýagşy niýet bilen maryň gözelligini görkezmek üçin daşary ýurtlarda gezip beren öz ýylleşlerine şu maryň gözelliklerini görkezmek üçin bir bilmedim 10-15 ýa 30 sekundlyk bir video alyp uradypdyr. Daşary ýurtdaky tanşlaryň birem oň
üstüne onun öz iyilini, obasyny göresi gelip bir krak sözlem ýazyp şonu çıkarıpdyr. Netijede şol videonu alan biýüne oğlan tutulupdyr. Men şu taýda marda işleyen güýç ministrlikleriniň oğlanlaryna ýüzlenýän şol oğlany näçe çalk goýberseňiz şonça da özüňizde peýda bolar. Şonu goýberin. Sebäbi ol video alanyna hem de onu daşarýurda iýberenler diňe ýagşy niýet bilen edipdir. Yani daşarýurtlarda ýaşap ýören öz obasyny, iýilini, türkmen iýilini küýsäp ýören iýleşleriniň şo marin gözelliklerini görüp, şo taýda bir parahat durmuşy görkezip, şolara öz obasyna wepaly bolup galmak, öz ýurduna, watanyna wepaly bolup galmak ýaly duýgulary ünlemek isläpdir. Siz onu näde ortatypsyňyz oglanlar? Hiç hili konstitusiýada, Jinayet kodeksine de gabat gelen ok. Şoň üçin bu edenetdiliňizi haýır etmen dizedim, hem de şol olany haýır etmen azatlyga goýberin. Şonu heme Hudaýdan ýalkanarsyňyz, hemem kanunlardan. Egerde siz şonu nähak sütemezseňiz, ýadyňyza saklaň. Sütemeden adamın özü süteme uçurayandır. Şunu men gatys paýçylyk bilen size duýdurýan, sebäbi siz haýsy edarada işleseňiz hem, nirede haýsy edarada gulluk edip çörek iýseňiz hem, siz Türkmenistanyň adamlary, Türkmenistanyň suwuny içýäňiz, Türkmenistanyň çöregini ýýäňiz. Şoň üçin biziň hemmemiz esaslarda üns vermeli. Halkın arasında sen ol edarada işleyen, sen bu edarada işleyen diýen ýaly gapmagarçylyk esasında halkın bölünmegine ýol bermeliler. Biz bilýäs, hökümet başyna oturan käbir ogurlar, aýratynam Aleksandr Jadan bilen Viktor Hramov türkmenleri, türkmenistanlary bölüp biçip bir-birine düşman edýärler. Sebäbi şoň esasında da olar halky talaýarlar, öňüne Berdimuhammedow hem şoň klanyny tutup, ýöne biz mundan eýlek muňa ýol bermekçi däl. Şunu gayret edinde ýadyňyzda saklaň. Hem de bir-biriňize düşman bolmaň. Lewabyň, Marin, Daşowdyň, Balkanyň oglanlary, Ahalyň oglanlary, güýç ministrliklerindäki oglanlar häzir maksimal ýagdaýda özüňizi ýatyýaşly alyp baryň, halkyň garşysyna hereket etmeýän, basym ýurtda hökümet üýtgejek. Şonu men size duýdurýan. Şol hökümet üýtgän güni ýüzüňiz gylmasyn. Jogapkar bolmaň. Başga kişiň talaýan talançylygy üçin siz jogap bermeli bolmaň izinli. Olar milliardlar çıkardylar, ýa-da 23 milliard dollar ýurtdan çıkaryldy. Şol milliardlaryň ýygyna düşüp olar ýurtdan çykyp gaçyp gider. Ahir soňunda da ýüp syrgyp siziň boýnuňyzdan düşmesin. Inni Murat, egerde şu meselede anyk aýtjak zadyňyz bolsa mikrofonuňyzy açyp, onuň men size söz berýän, aýdy berin. Ertir, elbetde esasy täzelikler siz ertir eşdersiňiz. Ýöne islenlik ýagdaýda ýene bir ýere aýdýan Murat Gowuştan sizden belki men bilen razysyňyz. Biz ýene bir ýerde ýatlydýas, Gurbanuly Berdimuhammedowyň ölümini islämdäwem, garaşamdäwem. Biz oň diňe Hramowň hem Jadanyň ýesirliginden sıpıp, boyununu sıpırıp şolun sıyırtmağından halkın tarafına geçmeni isteyaz. Gurbanuly, watın arka halkın tarafına geç. Murat inni söz sizden. Men hemme aýdylan sözlere goşulýan, ýa goşutgan bilen akbet aparagy jikmejik düşündirdiler. Men inni hökümetde işleyen adamlara ýüzlenizim gelýär. Mümkin biz ertir 17:00 Aşgabat wagty bilen hemme halky galdyrar. Biz şu maglumatlara göre hereket ederiz. Eger ertir galdyran ýagdaýymyzda siz MHM işgäri bolun, siz polis işgäri bolun, siz ministr bolun, siz MHM ministri bolun. Siz kim bolsaňyz hem halkyň tarapyny geçip halky tarapyna durmaly bolýar. Egerde siz şonu etmeseňiz, egerde siz halka garşy ýene-de garşy gitseňiz, onu siz jenaýada çekilirsiňiz. Men size ofisial aýdýan sebäbi siz adam hukugyna garşy, adam azatlygyna garşy hereket edersiňiz. Öňüm aýdyp gelýärdik, ine şu günler ýetip gelýär. Kim adam hukugyna, adam azatlygyna garşy hereket eden bolsa, tutsak almaz. Ýöne, egerde siz korrupsiýa eden bolsaňyz, egerde siz paraxorluk mejbur ýagdaýyna etmeli bolun bolsaňyz, biz esasy diktator rejimi aýdýar. Soň
bolsa hemmemiz bile demokratik döwlet bolýar. Hökümetde işleyen adamlar yeni olarak bildirilýän, siz gollan halkyň tarapyna geçin, hiç yerde işleri duruzmalylar, hemme yerde funksional ýa-ni işler gitmeli, ýöne interneti açmaly, ýöne ýa-ni adamlar öz kanuny esasyna hemme maglumatlary alyp durmaly. Polis bilen emhemen arasynda geçýän şuňky görüşler durdurulmaly. Emhemi işgärleri, polis işgärleri bilen bile halkyň tarapyna geçmeli. Prokuratura, kadyetler, harbygullyk esasanda halkyň tarapyna geçmeli. Inni biz finala geldik. Inni Berdi Muhammedow ölmese de, diri bolsa da inni bu döwleti götürüp bilmeýär. Biz ertir galdyrmasagam gaty çat wagtda halky galdyrar. Şoň üçin Beýik Türkmen halkyň taýýar bol. Tarihi moment geldi. Biz hemme dünýä görkezmeli Türkmen halky kimdigini we azatlygyny nähili atlaýandygyny. Şoň üçin hemmemize men azatlyk we adalet arzu edýän. Sağ olun. Sağ ol Murat. Onu yine de bir sözümüzün sonunda yine bir daha diyat edelim. İnni daşary ýurtlardaky Türkmen opozisiýasy hem opozisiýon hereketleri, protest hereketleri birleşdi, esasy güýçler 7 sany topar birleşdi. Bu da Türkmenistanyň ilkinji daşary işler ministri hem 13 ýyllap Türkmenistanyň opozisiýasyna ýol başlyk eden Abdi Kuliýewiň wesiýetleri boýunça, bir de goýup giden wesiýetleri boýunça biz şo wesiýetleri eýerip, häzir Türkmenistanyň Birleşen Demokratik Opozisiýasyny täzeden janlandyrdyk. Sizin şu görýän toparlagyňyz häzir käbir ýollaşlarymyzam, eginleşlerimizam öz kanallaryna çykyş edýändir, öz auditoriýasyna şu habarlary ýetirmek üçin şu Birleşen Türkmenistanyň Birleşen Demokratik Opozisiýasynyň çäklerine hereket edýärler. Şoň üçin hem şol arzuly wagt gelip ýetdi. Bize şu haýhaýly pursat emele gelýänçe Türkmenistanyň daşarynda hereket edýän hem-de belli bir çäklerde Türkmenistanyň içindäki güýçler bilen hem gowy gatnaşykda bolan opozisiýon toparlary birleşdirmek hem bir bitew güýje öwürmek başardy. Gelecekde bizim hatarlanmada ýene de galan güýçleriň konstruktiv ýollar hereket edýän güýçler hemmesi goşular. Biz oňa hiç ýeri ikirjiňleneme dok. Biz olar çagyrýas hem de öz toparlanmada öz aramda alars. Neticede inha şeýle galan täzelikler bilen bizdi ertir aşwat daty bilen tagat 17-de habardar ederiz. Şonu biz ýene de bilelikde efire çykmagy planlaşdyrýarys. Onu näme Murat gowuşdan eger ruhsat berseňiz şunun bilen biz bu giýjeki gepleşigimizi gysgaly gepleşigimizi geçirip gutoralım şeylermi? Şunu bilen tamamladık diýsek bolar. Giýjaňyz rahat bolsun. Sağ olun, köp sağ olun, giýjaňyz rahat bolsun. Onu giýjaňyz rahat bolsun, gadyrly ýyleşler, hemem ýanky Muradyň hem gowuşdanyň aýdyşy ýaly häzirki dörep biljek ýiti sosial siýasy ýagdaýlara taýin bolun. Ýene de efirde duşýançak hoş wagtyňyz.